Salam eli hormatly adamlar. Garaşdan baq betarap yurdumuzdaki täzelikler kimim haberler bilen täşdirýän Watan haberler gepleşigimize başlaýas. Şoň hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedow Ministrler Kabinetiniň başlygynyň oba hujuluk toplumuna gözegçilik edýän ornwasarynyň ulaytly häkimleriniň gatnaşmagyna sanly ulgamar arkaly iş maslahatyny geçirdi. Maslahatyň dowamyny oba hujuluk toplumuna kimim vilayetlerde alyp berilen işler bilen baglanşykly meselelere garaldy. Hormatly prezidentime de sanly ulgamar geçirilýän iş maslahatynyň gün tertibini ilan edip, ilki bilen Akyl vilayatynyň häkimi Gurbanowa söz berdi. Häkim vilayetde gowçekşini agrotem kömeklerde tamamlamak we ekşi geçirilen meydanlarda hadyr göýge çalmak üçin işleriň gurulşy, göýge çalınan gowça meydanlaryna degişli obagçylyk işleriniň geçirilşi, buğday meydanlaryna akinleri mineral dökünler bilen iýmitlendirmegi we ödüş suwuny tutmagyň alınıp barylşy, maýtalary ýankeşlerden goramak we ketelleriň öňüni almak, olara garşy görüş şäherlerini guramak boýunça ýerine getirilýän işler barada hadabat berdi. Vilayetde yer almanyň we göýük bakça ekinleriniň ýokary hatyryny ýetişdirmek hemde bir önümler bilen bazarlarymyzda bolelin üpçün etmek ornuna maksatnamaly işler talaba laýyk alyp barylýar. Ýüpek gurçugyna talaba laýyk ýydyk etmek ornuna degişli çäreler görülýär. Şeýlegen mutabatda o milli maksatnamasyna we ýurdumyzda 2019-2025-nji ýyllarda durmuş ykdysadyny ösürmek maksatnamasyna laýyklykda vilayetde medeni durmuş maksatly disgalaryň, ýaşaýyş jaýlarynyň, ýollaryň hemde suw we lagym arasynda disgalaryň gurulşyklarynyň alınıp barlyşy barada hadabat berildi. Hormatly prezidentime de hatabat dinläp, vilayetde halkymyzyň arskal bereketi hataplanýan buğdaýyň ýokary hatyryny ösürip ýetişdirmek üçin akinlere ýydyk etmek maksady bilen buğdaýy mineral dökünler bilen iýmitlendirmek we ödüş suwuny tutmak, onuň ziýankeşleriniň öňüni almak boýunça işleriň agrotem kadrara laýyk geçirilmegini mundan meýlekde üpçün etmegiň zerurdygyny belledi. Hormatly prezidentime de oba hujulugynyň iň jogapkärli mewsimleriniň biri bolan gallar onuda taýýarlyk görüp başlamagyň wagtynyň gelenigini belledi. Şoňa bilen baglykda mewsimde ulanjak kuwatly kombaynlary, gally daşaýjy awtomobilleri, beýleki zerur enjamlary hemde hatyr kabul ediş bölümlerini mewsime taýýarlamak barada degişli görkezmeler berdi. Vilayetde gowçekşini ýokary ýerle geçirmek hemde agrotem kömeklerde tamamlamak üçin obagçylyk teňkelerini guralaryny dol güýjüne işletmegiň, paýty önürçileri zerur bolan ýokary ýerli gowça tohumlar bilen üpçün etmegiň, göýge çalynan gowça meýdanlaryna hatarary bejergisini geçirmek işleriniň alınıp baryşyny ýygyderlik gözegçilikde saklamagyň möhümdigi bellenildi. Gowçanyň ziýankeşlerine garşy görülýän çäreler talaba laýyk alınıp barylmalylar. Döwlet başçylygymyz vilayetde ýazlyk yer almanyň we soğunyň bereketli hadyryny kemale getirmek üçin bekinlere ýydyk etmek, şeýlegem beýleki göýük bakça ekinlerini ekmek işleriniň agrotem kadra laýyk geçirilmegini ýygyderli gözegçilikde saklamagy taşyrdy. Hormatly prezidentime de pili öndürmek mewsiminiň dowam edýänligi bilen baglykda vilayetde ýüpek gurçugyna ýydyk etmek işleriniň depkinlerini güýçlendirmegiň zerurdygyny aýdyp, bu babatda degişli taşlyklar berdi. Hormatly prezidentimiz o milli maksatnamasyna şeýlegem ýurdumyzda 2019-2025-nji ýyllarda durmuş ykdysadyny ösürmegiň maksatnamasyna laýyklykda vilayetde önümçilik, medeni durmuş maksatly disgalaryň, ýaşaýyş jaýlarynyň, ýollaryň hemde suw we lagym arasynda disgalaryň gurulşygynyň haýyl depkinine alınıp barýanyny öňe çekdi. Döwlet başçylygymyz o milli maksatnamasyny ýerine getirmek boýunça alınıp barýan işlerde kemçilikleri ýol berenligi üçin Akyl vilayatynyň häkimi Gurbanowa keýinçe ilan etdi. Hemde ýol berilen kemçilikleri gysga wagtda düzeltmegi taşyrdy. Soňra häkim ýylatyň haýyşyny nazara alyp, vilayatyň merkezi Änew şäherine mesjid hemde onuň ýanyna sadaka bermek üçin ýetlenilen jaý gurmak baradaky teklip bilen döwlet başçylygynda ýüzlendi. Hormatly prezidentimiz mesjidi we onuň ýanyna sadaka jaýyny gurmagyň sogap işleriň berdigini bellemek bilen bir teklip makullady. Hemde halkyň islegine görä bu babatda degişli işleri geçirmegi taşyrdy. Soňra hormatly prezidentimiz Balkyn vilayatynyň häkimi Atahalliýew söz berdi. Häkim vilayetde gowçeklen meýdanlarda kadyr göýge çalmak maksady bilen işleriň gurulşy, göýge çalynan gowça meýdanlaryna degişli agrotem işleriň geçirişi barada hatabat berdi. Buğday meýdanlaryna ýydyk işlerini bildirilen taraplara laýyk geçirmek ornuna ýerine getirilen işler akin meýdanlaryna ýankeşleriň we ketelleriň öňüni almak, olara garşy görüş şäherleriniň alınıp baryşy barada hem hatabat berildi. Vilayetde yer almanyň we göýük bakça ekinleriniň ýokary hatyryny ýetişdirmek hemde bir önümler bilen bazarlarymyzda bolelin üpçün etmek üçin degişli işler alınıp barylýar. Şeýlegem matabatyň başlygyna ýüpek gurçugyna ýydyk edilşi barada aýdyldy. Şeýlegem häkim o milli maksatnamasyna şonuň ýanynda ýurdumyzda 2019-2025-nji ýyllarda durmuş ykdysadyny ösürmegiň maksatnamasyna laýyklykda vilayetde medeni durmuş maksatly disgalaryň, ýaşaýyş jaýlarynyň, ýollaryň hemde suw we lagym arasynda disgalaryň gurulşygynyň ýerine getirişi barada hatabat berdi.
Hormat prezidentime de hatabat dinläp, gowy çekişiniň depkinlerini güýçlendirmek we agraten kömekletde tamamlamak işlerinden häzirki wagtda owak mögüminde alınıp balyan işleriň möhüm talap bolup durýanyny belläp, bu wagtda bir näçe görkezmeler berdi. Uýgurşalynyň gowçy meýdanlaryna hatarary bezergisi ýekelemek we otak işleri talablaryk alınıp barmalylar. Ekinler zerur meçerde tuw hemde döküm bilen üpçün edilmeliler. Döwlet başlarmady vilayetde bugduýy ide gedilişiniň depkinlerini hata güýçlendirmegi talap edip, ekinleri mineral dökümler bilen imitlendirmek we olara ösüç suwun tutmak işlerinden agraten kadra laýyk getirilmegini üpçün etmegi taşyrdy. Şonuň bilen birlikde bugduý meýdanlaryna diýankeşleriň we ketelleriň öňüne almak, olara garşy görüş şäherleriniň gurulşy ýokary derejede alınıp barmalylar. Hormat prezidentime de Balkan vilayetinde de gallar o mevsimine tayyarlık görüp başlamagyň zerurdygyny aýdyp, kombaynlar we orduş tenkeleri awatlamagyň, harmanhanalary hasyl kabul etmäge taýýarlamagyň möhümdigi barada degişli görkezmeler berdi. Döwlet başlarma yer almanyň we göýük bakça ekinleriniň ýokary hatyryny ýetişdirmek hemde bir önümler bilen bazarlarymyzy bolelin üpçün etmek üçin ähli tagallaryň gaýrylmaly däligini belläp bir näçe degişli görkezmeler berdi. Hormat prezidentimiz ýüpek gurçugyna ide gedilişine çekip, burada alınıp balyan işleriň bildirilýän talaba laýyk gelmegini üpçün etmek üçin hemme zerur şäherleri görmegi berk talap etdi. Hormat prezidentimiz o milli maksatnamasyna hemde ýurdumyzda 2019-njy 2025-nji ýyllarda durumjy ykdysadydan ösürmek maksatnamasyna laýyklykda vilayetde medeni durmuş maksatly desgalaryň, ýaşaýyş jaýlarynyň, ýollaryň hemde suw we lagym rasaryjy desgalaryň gurulşyklarynyň bellenlen möhletini we ýokary hilli ýerine getirişini iýdigderli gödäwçilikde saklamagy taşyrdy. Soňra Balkan vilayetiniň häkimi ilatyň isleglerini nazara alyp, vilayetin Hadar şäherine mesjid hemde onuň ýanyna sadaka bermäge niýetlenlen binany gurmak baradaky teklip bilen döwlet başlarynda ýüzlendi. Hormat prezidentimiz mesjid we onuň ýanyna sadaka jaýyny gurmak baradaky teklipi makullap, burdaky işleri halkyň islegine göre ýerine getirmegi tapşyrdy. Soňra hormat prezidentimiz Daşoğlu vilayetiniň häkimi Nazar Muradowa söz berdi. Häkim şu günleri vilayetde alınıp balyan mögümden owakjylyk işleriniň barşy şol sanyna gowy çekişiniň depkinlerini güýçlendirmek we agraten kömekletde tamamlamak üçin işleriň gurulşy Uýgurşalynyň gowçy meýdanlaryna degişli işleriň alınıp baryşy barada hatabat berdi. Vilayetiň bugduý meýdanlaryna akinleri mineral dökümler bilen imitlendirmek we ösüç suwun tutmak işleriniň agraten kadra laýyk geçirilýänligi, akin meýdanlaryna ýankeşleriň we ketelleriň öňüne almak, olara garşy görüş şäherleriniň geçirişi barada hatabat berdi. Hatabatyň şäherlerine şeýle hem yer almanyň we göýük bakça ekinleriniň ýokary hatyryny ýetişdirmek hemde bir önümler bilen bazarlarymyzy bolelin üpçün etmek ugruna ýerine getirilýän işler ýüpek gurçugyna talap laýyk ýydyk etmek we pilöndirmek işleriniň gurulşy barada aýdyldy. Şeýle hem häkim o milli maksatnamasyna şonuň ýanynda ýurdumyzda 2019-njy 2025-nji ýyllarda durmuş ykdysadydan ösürmek maksatnamasyna laýyklykda vilayetde medeni durmuş maksatly desgalaryň, ýaşaýyş jaýlarynyň, ýollaryň hemde suw we lagym rasaryjy desgalaryň gurulşygynyň alınıp baryşy barada hatabat berdi. Hormat prezidentime de hatabat dinläp, vilayetde gowy çekişiniň depkinlerini güýçlendirmek we agraten kömekletde tamamlamak işleriniň geçirişini iýdigderli gödäwçilikde saklamagy taşyrdy. Uýgurşalynyň gowçy meýdanlaryna hatarary bezergisi ýekelemek we otak işleri talaba laýyk alınıp barmalylar. Ekinler zerur meçerde suw hemde döküm bilen üpçün edilmeliler. Bugduý meýdanlaryny mineral dökümler bilen imitlendirmek we ösüç suwun tutmak işleriniň agraten kadralara laýyk geçirilmegi, akin meýdanlaryna ýankeşleriň we ketelleriň öňüne almak, olara garşy görüş şäherleriniň gurulşy üpçün edilmeliler. Döwlet başlarmada owakjylygynyň möhüm mewsimleriniň biri bolan gallar oňuna da taýýarlyk görüp başlamagyň wagtynyň gelenigini belledi. Şonuň bilen baglanykda mewsimde uranjak kuwatly kombaynlary, galla daşaýjy awtologary, beýleki zerur enjamlary hemde hatyly kabul ediş bölümlerini mewsime taýýarlamak barada degişli görkezmeler berdi. Hormat prezidentimiz yer almanyň we göýük bakça ekinleriniň ýokary hatyryny ýetişdirmek hemde bir önümler bilen bazarlarymyzy bolelin üpçün etmek işleriniň bildirilýän taraplara laýyklykda alınıp baryşyny iýdigderli gödäwçilikde saklamagy taşyrdy. Vilayetde ýüpek gurçugyna talaba laýyk ýydyk etmek we pilöndirmek işleriniň gurulşyna üns bermegiň zerurdygy bellenilip, gymmatly çygy marga taraplanýan piläniň öz wagtyna taşrylyp başlanmagynyň üpçün edilmegi wagtynda da degişli görkezmeler berildi. Döwlet başlarymyzy o milli maksatnamasyna hemde ýurdumyzda 2019-njy 2025-nji ýyllarda durmuş ykdysadydan ösürmek maksatnamasyna laýyklykda vilayetde medeni durmuş maksatly desgalaryň, ýaşaýyş jaýlarynyň, ýollaryň hemde suw we lagym rasaryjy desgalaryň gurulşyklarynyň alınıp baryşyny iýdigderli gödäwçilikde saklamagy berk talap etdi.
Şunun bilen baglanykda hormat prezidentimiz o milli maksatnamasyny ýerine ýetirmek boýunça alınıp balyan işlerde hemde şahaly hatyryny ösürip ýetişdirmekde kemçiliklere ýol berenlik üçin Daşoğuz vilayatynyň häkimi Nazar Muradowa keň çygylan etdi we ýol beren kemçilikleri gysga wagtda düzeltmegi tapşyrdy. Soňra häkim ilatyň isleglerini nazara alyp vilayatyň ruhvelent etrawyna mesjid hemde onuň ýanyna tadaqa jaýyny gurmak baradaky teklip bilen döwlet başçylygyna ýüz tutdy. Hormat prezidentimiz vilayatyň ruhvelent etrawyna mesjid we sadaqa jaýyny gurmak baradaky teklipi gollap, halkyň islegine görä burda işleri amala aşyrmagy tapşyrdy. Soňra hormat prezidentimiz Sanly Omarkaly Lewap vilayatynyň häkimi Amangelliýew söz berdi. Häkim vilayatda gowy çekişini agreten kömeklikde tamamlamak we ekşi geçirilen meýdanlarda kadary göýgöş almak maksady bilen işleriň gurulşy, göýgöş alynan gowçy meýdanlaryna degişi işleriň talaba laýyk alınıp baryşy barada hadabat berdi. Bogdoýy mineral dökünlerden imitlendirmek we öz üstüne tutmak agreten kadra laýyklykda geçirilýär. Akin meýdanlaryna ziyankeşleriň we ketelleriň öňüni almak, olara garşy görüş çäreleri bildirilýän taraplara laýyklykda alınıp barylýar. Mundan başga-da yer almanyň we göýök bagça ekinleriniň bereketli hadyryny ýetirmek hemde bir zerur öýünler bilen ilatymyzy boleli nüpüs etmek üçin maksatnamaly işler ýerine ýetirilýär. Şonuň bilen birlikde ýüpek gurçugyna talaba laýyk ýydyk etmek we pili öndürmek işleri guramaçylykly dowam edýär. Hasabatyň başynda o milli maksatnamasyna şeýlegem ýurdumyzda 2019-njy 2025-nji ýyllarda durmuş ykdysatdan ösürmek maksatnamasyna laýyklykda vilayatda medeni durmuş maksatly desgalaryň ýaşaýyş ýaýlarynyň ýollaryň hemde suw we lagym arasy desgalaryň gurulşyklarynyň alınıp baryşy barada hasabat berildi. Hormat prezidentime de hatabat dinläp, vilayatda gowy çekişiniň depkinlerini güýçlendirmek we agreten kömeklikde tamamlamak işleriniň göýgöş alynan gowçy meýdanlaryna hatarara bejergesiniň ýekelemek we otak işleriniň talaba laýyk alınıp baryşyny ýygyderli gödäwçilikde taklamak taşyrdy. Munyň özi şertnamalaryň boşnamalar ýerine ýetirip, bereketli hatyr almagyň möhüm şertidir. Ekinler suw we dökün bilen zerur mesjerde öpçün edilmeliler. Döwlet başçylarymyz bugdoýy mineral dökünlerden imitlendirmek we öz üstüne tutmak işleriniň agreten kadra laýyk geçirilişine, ekin meýdanlaryna ýankeşleriň we ketelleriň öňüni almak, olara garşy görüş çäreleriniň gurulşyna uly üns bermegiň zerurdygyny aýtdy. Şoňa baglykda hormat prezidentimiz gallar onu taýýarlyk görüp başlamagyň zerurdygyny belledi. Kombaynlar we uruk mögzümine ulanjak beýleki tehnikalar doly taýýarlyk ýagdaýyna getirilmeliler. Hasyly kabul etjek ammarlar taýýarlanmalylar. Vilayatda yer almanyň we göýök bagça ekinleriniň ýokary hatyryny ýetişdirmek hemde bir öňümler bilen ilaty bolelini üpçün etmek hem ilkinji nowatdaky wezipeleriň hatyryna durýanyny bellenilip, burda alınıp balyan işleriň hemişe gödäwçilikde taklanmagy babatda görkezmeler berildi. Ýüpek gurçugyna talaba laýyk ýydyk etmek we pili öndürmek işleriniň gurulşam ýydyderli gödäwçilikde taklanmalylar. Hormat prezidentimiz o milli maksatnamasyna şeýlegem ýurdumyzda 2019-njy 2025-nji ýyllarda durmuş ykdysatydan ösürmegiň maksatnamasy laýyklykda vilayatda medeni durmuş maksatly desgalaryň ýaşaýyş ýaýlarynyň ýollaryň hemde suw we lagym arasy desgalaryň gurulşyklarynyň alınıp baryşyny hemişe gödäwçilikde taklamagyň zerurdygy barada aýdyp bu babatda häkime birnäçe tapşyryklar berdi. Soňra häkim ilatyň haýyşyny nazara alyp, vilayatyň döwlet etrawyna mesjidiň we onuň ýanyna tadaqa berilýän binanyň gurulmagy baradaky teklip bilen döwlet başçylaryna ýüzlendi. Hormat prezidentimiz mesjid we onuň ýanyna tadaqa bermägen ýetlenilen binany gurmak baradaky teklipi makullap, burda halkyň islegine görä degişli işleri geçirmek taşyrdy. Soňra hormat prezidentimiz Mar vilayatynyň häkimi Anneberdiýew söz berdi. Häkim vilayatda gowy çekilişiniň alınıp baryşy, göýgöş alynan gowçy meýdanlaryna degişli işleriň geçirilişi barada hadabat berdi. Bugdoýy sürüp ýetişdirilýän meýdanlarda mineral dökünlerini imitlendirmek we öz üstüne tutmak agreten kadra laýyk ýerine ýetirilýär. Akinlerde ýankeşleriň we ketelleriň öňüni almak, olara garşy görüş çärelerini talaba laýyk alyp barmak üçin zerur çäreler görülýär. Vilayatda yer almanyň we göýök bagça ekinleriniň ýokary hatyryny ýetişdirmek hemde bir öňümler bilen bazarlarymyzy bolelini üpçün etmek üçin degişli işler geçirilýär. Şu günler ýüpek gurçugyna talaba laýyk ýydyk etmek we pili öndürmek işlerim bellenlen maksatnama laýyklykda ýerine getirilýär. Şeýlegem hasabatyň başynda o milli maksatnamasyna şonuň ýaly ýurdumyzy 2019-njy 2025-nji ýyllarda durmuş ykdysatydan ösürmegiň maksatnamasyna laýyklykda vilayatda medeni durmuş maksatly desgalaryň ýaşaýyş ýaýlarynyň ýollaryň hemde suw we lagym arasy desgalaryň gurulşyklarynyň alınıp baryşy barada aýdyldy. Hormat prezidentime de hatabat dinläp, vilayatda gowy çekişiniň depkinlerini güýçlendirmek we agreten kömeklikde tamamlamak işleriniň geçirilişini göýgöş alynan gowçy meýdanlaryna hatarara bejergi ýekelemek we otak işleriniň talaba laýyk alınıp baryşyny ýygyderli gödäwçilikde taklamagyň zerurdygyny aýtdy.
Ekinler dolu mesörde zirur bolan suwe dökün bilen üpçün edilmeliler. Döwlet başlarmaz taçaklamanyň bereketi bolan bugdaýy mineral dökünlerden iýmitlendirmek we üdiş suwun tutmak işleriniň agreten kadra laýyklykda geçirilişini, bugdaýyň ziýankeşleriniň we ketelleriniň öňüni almak, olara garşy görüş çäreleriniň gurulşyny degişli derejede üpçün etmek taşyrdy. Hormat prezidentimiz Mar vilayetinde da gallar ogy mewsimine taýýarlyk görüp başlamagyň zerurdygyny aýdyp, kombaynlary we ugurdaş teňkelere awatlamagyň, harmanhanalary hatyr kabul etmäge taýýarlamagyň möhümdigi barada degişli görkezmeler berdi. Yer almanyň we gök bakçakinleriniň ýokary hatyryny ýetişdirmek hemde bir öýrenimler bilen ýylatymyzy bolelin üpçün etmegiň möhüm talapdygyny belläp, hormat prezidentimiz bu gurda alınıp balyan işleriň hemişe gödekçilikde saklanmalygyny taşyrdy. Şeýlekem ýüpek gurçugyna talablaryk ýydyk edilşi we piýlendirmek işleriniň gurulşy üpçün edilmeliler. Hormat prezidentimiz o milli maksatnamasyny ýerine ýetirmek boýunça alınıp balyan işlerde kemçiliklere ýol berenlik üçin Mar vilayetynyň häkimi Anna Berdiýewa käýin çygylan etdi. Hemde ýol berilen kemçilikleri gysga wagtyň içinde düzeltmek taşyrdy. Soňra häkim ýylatyň haýyşyny nazara alyp, vilayetyň Oğuzhan etrafynyň şahatlyk şeherine mesjid hemde onuň ýanyna tadaka bermäge niýetlenilen binany gurmak baradaky teklip bilen hormatly prezidentimize ýüzlendi. Hormatly prezidentimiz mesjid we onuň ýanyna tadaka jaýyny gurmak baradaky teklipi makullap, burada halkyň islegine görä degişli işleri geçirmegi taşyrdy. Soňra hormatly prezidentimiz Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary Urad Gelliýew söz berdi. Vice-premier ýurdumyzyň oýsynaga toplamynyň düzümlerindäki işleriň ýagdaýy, ýerlerde möhümlen obagyjylyk işleriniň geçirilişi barada hatabat berdi. Gowy çekişini gysga möhletde tamamlamak we ýekşi geçirilen meýdanlarda kadry göýgöş almak maksady bilen işler belirlenen tertibe laýyklykda dowam edýär. Vilayetleriň göýgöş alynan gowça meýdanlaryna ýydyk işleri agreten kadra laýyklykda geçirilýär. Bugdaýly meýdanlarda akinlere ýydyk işleriniň talablaryk alınıp baryşy barada hatabat berildi. Şeýlekem ýurdumyzda yer almanyň we gök bakçakinleriniň ýokary hatyryny ýetişdirmek hemde bir öňümler bilen bagdarlanmady bolelin üpçün etmek ornuna alınıp barlayan maksatnamaly işler barada hatabat berildi. Hatabatyň çäklerini şonuň ýaly ýüpek gurçugyna ýydyk edilşine we planyň gösterilmegine degişli alınıp barlayan işler baradaky mesele insi çekilip, şu günler ýurdumyzyň Mar we Lewap vilayetlerine pileç kärenetçileriň pile taşyryp başlanyklar barada habar berildi. Hormat prezidentime de hatabat dinläp, ýurdumyz boýunça gowçanyň bol hatyryny ösürip ýetişdirmek baradaky şertnamalaryň borçnamany ýerine getirmegiň, ileri turýan wezipeleriň hatyryna durýanlygyna üns çekip, gowça işini talablaryk geçirmek we belirlenen agrotexnik möhletde tamamlamak boýunça alınıp balyan işleri bir gödekçilikde saklamagyň wajypdygyny, ekinleri ziýankeşlerden hemde ketellerden goramak boýunça degişli çäreler görmegiň zerurdygyny belledi. Bu babatda vice-premier birnäçe taşyklar berdi. Döwlet başlarymyz bir möhüm işler bilen bir hatarda ýurdumyzda bugdaýyň ýokary hatyryny ýetişdirmek we adyk öpçünçiligini pugrandyrmak maksady bilen vilayetlerde bugdaýa ýydyk edilşiniň depkinlerini güýçlendirmegiň möhümdigini aýtdy. İş maslahatyna oňa gatnaşçylar gahrman arkadagymyz Gurbanyň Berdimuhammedowyň ömrümiň manfaatly täze kitabynyň halkymyza sowgat berilmegi münasibetli hormatly prezidentimizi hemde mehriban arkadagymyzy tüýsürekden gutladylar. We hormatly prezidentimizin we gahrman arkadagymyzyň janynyň hemişe sag, ömrüniň uzak, ýyl ýurt täwitli işleriniň mundan meýlekde rewaj almagyny arzu etdiler. Hormatly prezidentimiz halkyň arkadagy zamanaçyga bilen geçýän ýylda vilayetlerde meýilleşdirilen ähli çäreleriň bir karar döwletiň täze ýamynyň galkynçy döwrüniň ruhuna laýyk gelmelidigini belläp, ýöňde goýulan möhüm wezipeleri oňun çözmek üçin ähli tagallarlaryň edilmelidigini aýtdy. Hormat prezidentimize sanly gomarkaly geçirilen iş maslahatyny jemläp, oňa gatnaşanlara bir jan saglyk, maşgala awadançylygyny, bir karar watanymyzyň gülläp etmek ornuna alyp barýan işlerini, uly üstünlikleri arzu etdi. Ene bolsa Türkmenistanyň prezidentiniň golçeker resminamalar bilen tanış edýäs. Türkmenistanyň prezidenti buyruk gol çekdi resminama laýykly wezipe borçlaryny talab laýyk ýerine ýetirmän vilayetde owa milli maksatnamasyny durmuşa geçirmekde ýol beren kemçilikler üçin Ahal vilayetynyň häkimi Gurbanow Ýaz Muhammede käýinç eglan edildi. Türkmenistanyň prezidenti buyruk gol çekdi resminama laýykly wezipe borçlaryny talab laýyk ýerine ýetirmän vilayetde şaly öndürmekde we owa milli maksatnamasyny durmuşa geçirmekde ýol beren kemçilikler üçin Daşuzy vilayetynyň häkimi Nazar Murad Gelmuradowyça käýinç eglan edildi. Türkmenistanyň prezidenti buyruk gol çekdi resminama laýykly wezipe borçlaryny talab laýyk ýerine ýetirmän vilayetde owa milli maksatnamasyny durmuşa geçirmekde ýol beren kemçilikler üçin Mar vilayetynyň häkimi Anna Berdiýew, Dowran berdi, Urad berdiýçe käýinç eglan edildi.
Hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhamedov Polşa Respublikasynyň prezidenti Andrzej Duda we ýurdun ähli halkyna Polşa Respublikasynyň milli bayramy Konstitusiýa güni münasibetli tüýsürekden gutluglaryny we iň gowy arzuwlaryny iýerdi. Şu ýakymly mümkinçilikden peýdalanyp döwlet başlarymyz prezident Andrzej Duda berkjan sağlyk, bagtyarlyk we awadançylyk Polşa Respublikasynyň dostlukly halkyna bolsa parahatçylyk, munun beýlegem ösüş we rowaşlyk arzuw etdi. Şogun Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhamedov bilen Eýran Islam Respublikasynyň prezidenti Seyit Ebrahim Raisiniň arasyna telefon arkaly söhbetdeşlik boldy. Söhbetdeşler mähirli salamlaşyp iki tarap bilen hyzmatdaşlygyň iler tutulýan ugurlaryny aralyp maslahatlaşma üçin dören mümkinçiligi kanatlanma bildirdiler. We birek orada bayramy bilen gutlap berkjan sağlyk, rowaşlyk, türkmen hemem Eýran halkyna parahatçylyk we awadançylyk arzuw etdiler. Döwlet başdanlary ruhy päklik, belent ahlaklyk we hoşniyet ýaly adamdadyň beýik gymmatlyklarynyň ähmiýetini ündeýän we nurana bayramyň ýurtlaryň arasyndaky gatnaşyklaryň ösürülmegine hemem külli musulman ümmetina dostlugyň, özara gollaw bermegine we raýdaşlygyň putulandyrmagyna ýardam etjekdigini täp, mübarek orada aýynyň sahabatly günlerini tutulan oradalan, amal edilen awadatlaryň hemem ýagşy doga dilegleň beýik bir baryň dergäkine kabul bolmagyna arzuw etdiler. Söhbetdeşligiň dowamyna taraplar Türkmenistanyň hemem Eýranyň arasyna asırlaryň dowamyny kemale gelen we soňky ýyllarda hasam ösdürilýän deň hukuklygyň, hoşniyetli goňşuçylygyň hemem özara hormat goýmagyň baý tejribesine we ýöreliglerini esaslanýan gatnaşyklaryň häzirki ýokary derejesini kanagatlanma bilen belediler. Şu ýyl döwletlerimiz diplomatik gatnaşyklaryň ýoly goýulmagynyň 30 ýyllygyny belleýär. Geçen döwürde Türkmen Eýran gatnaşyklary ähli ugurlary boýunça şolsana syýasy diplomatik, söwda ykdysady, meden ansarperwer hemem beýleki ulgamlarda işçiň ösdürildi we kemilleşdirildi. Şunda prezidentler Serdar Berdimuhamedov we Seyit Ebrahim Raisi halkara durmuşy hemem sebitdäki ýagdaýlar boýunça aýratynym parahatçylyk we howpsuzlyk putulandyrmak, durnukly ösüşi öpçün etmek wagty garaýşlaryň meňdeşdigini ýa-da gawat gelýänini kanatlanma bilen bellediler. Telefon arkaly söhbetdeşligiň dowamyny taraplar bary bolan mümkinçilikleri hemem häzirki döwrüň ýagdaýlaryny nazara almak bilen iki tarap bilen hyzmatdaşlyk giňeltmek geljegini aralyp maslahatlaşdylar. Döwlet başdanlary Türkmen Eýran söwda ykdysady gatnaşyklarynyň oňun häsiýetini belläp, netijeli gatnaşyklar giňeltmek we diversifikasiýa ýoly bilen ösürmek möhüm gurullarynyň bir hökmüne ykdysady hyzmatdaşlyk boýunça bilelikdäki hökümet ara topurynyň netijeli işine uly ähmiýet berilýänini nyktadylar. Prezidentler Serdar Berdimuhamedov we Seyit Ebrahim Raisi iki ýurdun halklaryny ýakynlaşdyrmakda, medeniýetleri özara baýlaşdyrmakda, döwlet ara gatnaşyklaryny putulandyrmakda uly orny ýeleýän medeni ansarperwer hyzmatdaşlygyny giňeltmek wajypdygy barada aýtmak bilen bilim hemem alym, medeniýet we sunugat, sport ulgamlaryna hyzmatdaşlygyň ösdüriljekdigini ynam bildirdiler. Söhbetdeşleri iki ýurduň mizemes dostluk hemem dogonluk gatnaşyklaryna agrarlydyklaryny tasdiklap, netijeli iki tarap bilen hyzmatdaşlygyň iler tutulýan ugurlaryny Türkmen we Eýran halklarynyň behidine içiňleşdirilmek üçin mundan beýlegem ähli tagallalyň ediljekdigini nyktadylar. Telefon arkaly söhbetdeşligiň ahyryna döwlet başdanlary Türkmen Eýran hyzmatdaşlygyň mundan beýlegem üstünlikli ösdüriljekdigini ynam bildirip, birek we iki goňşy ýurdun halkyna ýagşy arzuwlar etdiler. Telefon arkaly söhbetdeşlik Eýran tarapynyň başlanjy boýunça geçirildi. Şeýlede şogun Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhamedowyň we Türkiýe Respublikasynyň prezidenti Recep Tayyip Erdoğanyň arasyna telefon arkaly söhbetdeşlik boldy. Döwlet başdanlary mähirli salamlaşyp, mukaddes orada bayramy münasibetli birek gutlap hemem iň gowy arzuwlaryny beýan edip, hoşniýetligi, sahabatlyk we belent ruhy ahlak gymmatlyklaryny alamatlandyrýan bu nurana bayramyň iki ýurdun we halklaryň arasyndaky dogonluk gatnaşyklarynyň ösdürilmegine hemem külli musulman ümmetine dostlugyň, özara gollaw bermegine
bilmen we raýdaşlaryň puhtalandyrmagyna mundan belegem ýardym etjekdigine tüýsürekden anam billerdiler. Goý mübarek orada aýynyň nurana günlerine agzy beklep tutan oradalaryňyz, amal eden ibadatlaryňyz we ýagşy doga dilekleriniz beýik bir baryň deregekiне kabul bolsun diýip prezidentler Serdar Berdimuhammedow we Recep Tayyip Erdoğan arzu etdiler. Telefon söhbetleşiň dowamyny söhbetleşler döwlet harakatnaşyklaryň okulyny häsiýetini kanatlanma bilen belläp, bire hormat goýmak, ananşmak, uzak möhletleýinlik we asnaşykly hyzmatdaşlyk ýöreligleri esasyna gurulýan köp ogurly iki tarap bilen gatnaşyklaryň eler tutulýan ogurlar boýunça pikir alşdylar. Şuňdan baglyda şu ýylyň Türkmenistan we Türkiýe Respublikasy üçin diplomatik gatnaşyklaryň ýoly goýulmagynyň 30 ýyllygyny beslenenligi belenildi. Geçen döwürde biziň ýurtlarymyzyň arasynda netijeli siyasi diplomatik, söwda iqtisady we medeni insanperwer gatnaşyklary ýoly goýuldy. Şuňdan baglyda ähli ogurlar boýunça netijeli hyzmatdaşlyk giňeltmek üçin amatly şertleň bardygyny taly. Türkmenistan we Türkiýe Respublikasy köp ogurly görnüşde agryly halkary we sewt guramalarynyň ogry boýunça da üstünlikli gatnaşyk edýärler. Birleşen Milletler Guramasynyň iqtisady hyzmatdaşlyk guramasynyň we Türkiýe döwletining guramasynyň çäklerini bireň işçiň gollanylmagy munyň aýdyň suwtnamasydyr. Söwda iqtisady hyzmatdaşlyk barada aýdylanyny bolsa, bu ugurda Türkiýe Türkmenistanyň strategik hyzmatdaşlarynyň biri bolup durýar diýip hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedow bellädi. Şuňdan baglyda iqtisady hyzmatdaşlyk boýunça hökümet Türkmen Türk toporuny we işgörlik geňeşini netijeli hyzmatdaşlygy puhtalandyrmagyň hemem täze bilelikdäki geňgerme taslamlary durmuşa geçirmegiň guraly hökmüni ulanmagyň zerurdygyny taly. İnsanperwer ulgamy döwlet harakatnaşyklaryň möhüm ogry bolup durýar. Bu ulgamy aýratyn ünsberliýär. Munyň özi iki dogunlyk halky baglaşdyrýan taryhy, ruhy we medeni umumlyk bilen şertlendirilendir. Türkmenistan hemem Türkiýanyň ilim, bilim, medeniýet, sunugat we sport ýaly ugurlardaky işçi hyzmatdaşlaryň mundan belegem dowam ettiriljekdigi belenildi. Şuňdan baglyda taraplaryň dep bolan köp ýyllyk dostlukly hyzmatdaşlygy ilgiderli ösdürmäge, oň many mazmunyny baýlaşdyrmaga gönükdirilen tagalarlaryny we başlanýyşlaryny özara gollamaga hemişe taýýardygy tasdiklanyldy. Söhbetleşiň ahyrynda hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedow we Türkiýe Respublikasynyň prezidenti Recep Tayyip Erdoğan bire berkjan saglyk hem jogapkärlik döwlet işine üstünlikleri iki ýurduň dogunly halklaryna bolsa mundan belegem öňe gitmegi we güllep esmegi arzu etdiler. Telefon arkaly söhbetleşik Türk tarapynyň başlanjy boýunça geçerildi. Şoň Milli Gençlik Halk Maslahatynyň başlygy Gurbanuly Berdimuhammedow we Türkiýe Respublikasynyň Beýik Millet Mejlisining başlygy Mustafa Şentopuň arasynda geçirilen telefon arkaly söhbetleşiň barşyna Türkmen Türk parlamentary gatnaşyklaryny puhtalandyrmagyň dürli meseleleri barada gurrun edildi. Söhbetleşler tutuş musulman ümmet üçin mukaddes bolan Orada bayramy münasibetli bire gutlap, soňky ýylyň dowamyny Türkmen Türk hyzmatdaşlarynyň dürli ulgamlaryny şol sany syýasy, iqtisady, medeni insanperwer we beýleki birnäçe ugurlarda uly ösüşe eýe bolandygyny kanatlanma bilen belediler. Parlamentary gatnaşyklary munun beýlegim ösürmek we puhtalandyrmak, iki ýurduň kanun çykarjy edaralarynyň gatnaşyklaryny içiňleşdirmek, hemem özara geňeşmeler arkaly tejribe alşmak üçin uly mümkinçilikleriň bardygy aýratynlygy taly. Milli Gençlik Halk Maslahatynyň başlygy Gurbanuly Berdimuhammedow we Türkiýe Respublikasynyň Beýik Millet Mejlisining başlygy Mustafa Şentop hukuk ulgamyna hyzmatdaşlygyň deň hukuklyk, ananşmak we bire hormat goýmak ýöreligleri esasyna giň ugurlar boýunça Türkmen Türk gatnaşyklarynyň mundan beýlegim puhtalandyrmagynyň möhüm guraly bolup hyzmat etjekdigini anam billerdiler. Şeýlede Türkmenistanyň Milli Gençlik Mejlisining başlygy Mehmet Wanyň hemem Türkiýe Respublikasynyň Beýik Millet Mejlisining başlygy Mustafa Şentopuň arasynda telefon arkaly söhbetleşik geçirildi. Söhbetleşiň başyna geljegi nazara almak bilen parlamentary gatnaşyklary mundan beýlegim ösürmek zerurdygy belenildi. Netijeli Türkmen Türk gatnaşyklaryny we parlamentary hyzmatdaşlygy okulyny ösürmekde parlament diplomatiýasynyň möhüm ornuny taly. Gahryman arkadaşymyz Gurbanuly Berdimuhammedowyň ömrümiň manysy atly täze kitanyň taşdyş dawarlaryny geçirmek dowam edýär. Şoň şeýle dawarlar ýurdumyzyň Milli Gençlik Mejlisiniň hemem halk maslahatynyň we jemgyýetçilik guramalarynyň şeýle-de Daşary işler ministrliginiň guramagyna geçirildi.
Milli Keňeşiň mejlisiniň hemde halk maslahatynyň we jemgyýetçilik guramalyrynyň tanışdyrys dawrasyna Turgwaşdan Gahrman Arkadaýamyň ömrümiň manysatly täze kitabyny ýazyp oturup halkymyza nowatdaky eserini sowgat edeni üçin tüýsürekden hoşarlyk bildirilip, Mehriban Arkadaýamyň janynyň hemişe sag ömrüniň uzak galamynyň mundan beýlekde ýetdi eserleriniň hüwrüniň hasam köp bolmagy arzu edildi. Nöwtalşy kitaby aýratyn sarpy goýýan we bu gurda ählimide görülle bolýan Gahrman Arkadaýamyň lukmançylyk, saglyk, sagdan durmuş, siýasat, ykdysadyýet, medeniýet, sunugat, diplomatiýa, taryh bilen bagly başga da köp sanly kitaplary bar. Olaň ählisi türkmen halkynyň ruhy we aýlygyna uruldy. Ömrümiň manysatly bu kitabam her bir türkmen üçin möhüm gollanma bolar. Sebebi Arkadaýamyz bu kitapda türkmeniň beýikligi barada, beýik gadananlary barada, şu güni we geljegi barada gurrun edýär. Mehriban Arkadaýamyz pederlerimiziň gadymiyetden gelýän asyrly ruhy ummatlyklaryna sarpa goýmak bilen, biziň ullarymyza çelli ýetip gelen çeşmeleri, maglumatlary jekme-jek öwrenip, olary täze eserini jemläpdir we ulgamlaşdyrypdyr. Bu eseri ýazyryp başlanan pursodundan dünýä jemgyýetçiligi tarapyndan uly gyzyklanma döretdi. Sebebi türkmen halkynyň milli häsiýetini, dünýä garaýşyny beýanyny tapýan, ýokary insanperwer umumy adamzat ýörelgeleri, dünýäň köp halklaryna ruhy low tapýar. Halkyň arkadaly zamanasy çygary bilen geçýän ýyllar neçir edilen bu eser, garaşsyz beýtarap Türkmenistanyň ýeten belen sepetleri, döwletimiziň taryhyna ähmiýetli wakalary hemde ömrüni watanymyza, Mehriban halkymyza gulluk etmäge bagş eden Mehriban Arkadaýamyň durmuş ýolunyň esasy tapyrlary barada maglumatlary özüne jemleýär. Çykyş edenler bular barada aýtmak bilen, Gahrman Arkadaýamyň zihininden dören bu kitapda esasy ahlak kadalarynyň ýörelgeleriniň beýan edilýändigini öňe çekip, olaň häzirki döwürde möhüm bolmagy pederlerimiziň däpleriniň ahlak kadalarynyň dowam bolýanynyň suwtnamasy bolup durýanyny noktadylar. Täze kitabyň tanışdyrys dawrasynyň ahyryny oňa gatnaşyjylar Gahrman Arkadaýamyň we arkadaly serdarymyzyň adyna ýüzlenme kabul etdiler. Gahrman Arkadaýamyň ömrümiň manysatly kitabynyň tanışdyrys dawrasy Daşary işler ministrliginiň guramagyna Halkara Gatnaşyklar institutyna geçirildi. Gahrman Arkadaýamyň meniň çuňur ynanjyma görä, her bir adam öz geçen ýoly, şu güni we geljegi barada çynnaky we düýpli oýlanmalylar. Men şunça ýol nähil geçdim, nämeler bitirdim, şu gün nähil bolmaly, nämeler etmeli, galan ömrümi nähil ýaşamaly diýen pikirler açyp görkezýär we şunuň bilen her bir adamyň jogapkärli dünýä garaýşynyň wajyp häsiýetini öňe çekýär. Bu arada çykyş edenler milli liderimiziň nowatdaky filosofik eserini, durmuşda toplan bilimini we baý tejribesini seljerip, umumlaşdyrmak bilen ruhy kämillik, yaradylşyň kanuny, her bir adamy belende götürýän oňatkylyk häsiýet we ýagşy niýet baradaky meselelere aýratyn orun berenligini noktadylar. Mehriban Arkadaýamyz bu kitapda dünýäwi döwletimize, milli ýol ýörelgämize gaýtadan dikildiýänligimiz, berkidýänligimiz, aýagly saklaýanlygymyz, ruhy matlyklarynyň sarpasynyň belendigi barada garaýşlary beýan edýär. Many mazmuny boýunça ören gymmatly bu eserde Gahrman Arkadaýamyň başlangıcı bilen umumy adamzat medeniýetiniň ösüşine sallamly goşun toşun şöhratly pederlerimiň bize peşkeş goýan mirasyny öwrenmek, wagt etmek we ýygnamak boýunça alınıp barylýan ilmi edebi işler öz beýanyny tapýar diýip çykyş edenler aýtdylar. Bu kitap ýurdumyzyň ösüşiniň täze tapgyryna, berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynyşy döwrüne, arkadaly serdarymyzyň baştonlugyna geljek 30 ýyl üçin kesgitlenen belin maksatlara yetmekde halkymyza ruhy gollaw berer. Ahıl vilayatyň häkimleriniň vilayatyň denanlar guramasynyň hemen beýleki jemgyýetçilik guramalarynyň şeýle-de vilayatyň medeniýet müdirleriniň guramagyna Ahıl vilayatynyň Änew şäherindäki medeniýet öýünde Gahrman Arkadaýamyň ömrümiň manysy adly täze kitabynyň tanışdyrys dawrasy geçirildi. Çykyş edenler Gahrman Arkadaýamyň ömrümiň manysy adly kitabynyň ýurdumyzda halkyň arkadaly zamanasy diýilip aglan edilen şu ýylyň alkyma beslenen nurana baharyna okujulary gowuşmagynyň uly mana edigini gowunç bilen nyktadylar. Arkadaly serdarymyzyň baş bolmagyny uzak geljegi nazarlayan ösüşli mendillerine berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwrüne baky baharlaryň hemişelik hemra boljakdygynyň aýdyň iqrarnamasy bolup köňüllere nur çaýdy. Gahrman Arkadaýamyň paýhasyndan sazylyp nur galamyndan dören ömrümiň manysy adly kitaby insan köňlüne paýhasa kökürdiýär. Gahrman Arkadaýamyň täze eseriniň ata-babalarymyzyň milli ýörelgelerinden susulup alynan ilmi nazaryn taglymatdygy
nıqtalli. Pekin payxasa yoğurlan qımmatlı durmuş kitabıda ayratin nıqtalli. Kitabın halkımızın asırlan cümbüşünden bizin şunlarımıza gelip yeten milli qımmatlıklarımıza, himim depti sorularımıza, şeylede beyik ösüşler nazarlayan batırgay himim tutun yerlik adamlarımıza, bağtiyar nurana aydın ertelerimize, payxaslı nazar aylap vatanımızı, munnunum ziyada keş ve salmanlığımız doğrusunda aydılyan pelsepevi pikirler, parlap doğun gün kivi ansan kalbına payxas nurun çayya. Qahraman arkadağımızın ömrümün manısı aslı təze kitabınaqı atavavalın dövletlük yörülgülerine agrarlık barada qıtşungur pikirler okucularda ulu tesir qalırga. Təze kitapda vatanı söymöň, öňü bilen oňa ihlasly hyzmat etmekden we gözün görüjü ýaly goramakdan başlanýanygy hakyndaky payxasly pikirler öňe sürilýär. Bu eserde geçmiş bilen şogunyň arasyndaky baglaşyk her bir halkyň medeniýetinde şol sany türkmenliň milli depti surlaryny öz beýany tapýany umum adamzat qymmatlyklary anyk misallar arkaly ören tesirli suratlandyrilýär. Tanıştyrış davrasynda edilen çykyşlarda Qahraman arkadağımyzyň ömrümiň manysy adly kitabynyň giň okujular köpçüligine niýetlenendigi oň her bir adam üçin ähmiýetiniň uludygy aýdyldy. Tanıştyrış dawrasynyň dowamy welaýatyň sunat ustadlarynyň joşuly aýdym sadlary we tanslary bilen dowam etdi. Belentkeňde ýerine ýetirilen aýdym sadlarda we tanslarda 4 pasly nura beslenen ediz watanymyzyň güllebesişleri, arkadagy serdarymyzyň ruwaç işleri, el günümizin bagtiyarlygy şeýlede Qahraman arkadağımyzyň umum adamzat bekidin nazarlayan himem payxas cümlesine beslenen ajaýyp kitaplaryň wasfy öz beýanyny tapdy. Şogun Ahal Ulaýatynyň Göktepe Tranyň Bawaryp owasynyň anlyk Sahet Murat fadynaky ýürütülüşdirilen 42-nji orta mektebinde Göktepe Tranyň azgan şäherçesiniň Berdimuhammed Anaýew adynaky ýürütülüşdirilen 27-nji orta mektebinde hemem Göktepe Tranyň Göktepe şäheriniň medeniýet köşgünini ýakynly hormatly prezidentimiziň welaýatyň täze döwrewap idare ediş merkezine alınıp barilen işler bilen tanışmak maksady bilen amallaşyran iş taparyna beren tapşyryklarynyň berja edilişine bagşlanan maslahatlar geçirildi. Hususan maslahatı döwlet başlarymyzyň täze şähere münasip at takmak barada halkymyzyň arzu islegleriniň teklipleriniň öwrenişi baradaky meseleler aralyp maslahatlaşyldy. Maslahatlary Milli Gençlik Mejlisiň deputatlary, jemgyýetçilik guramalarynyň wekilleri, Göktepe Tranyň ýaşaýjylary gatnaşdylar. Göktepe etrawyna geçirilen maslahatlarda çykyş edenler Ahal Ulaýatynyň täze döwrewap idare ediş merkezini gurmagyň häzirki döwrüň batyrgy we ören ähmiýetli başlangyçlarynyň birdigini nyktap, muň şeýin ilki bilen Qahraman arkadağymyda tüý sürekden hoşallyk bildirip, janynyň hemişe sagy ömrüniň udak öňde goýan maksatlarynyň elmidama amala aşmagyny arzu etdiler. Çünki bellenşi ýaly, bugiň möçörli tatlamanyň durmuşa geçirilmegine hut Mehriban arkadağymyzyň tagallalary bilen badalga berildi. Sebitde iň ýeri we ägirt uly ähmiýeti bolan bu tatlamany iki tapgyrda durmuşa geçirmek meýleşdirli. Şäher dödümi durmuş we beýleki maksatly detgalyň toplumyny ödüne jemleýär. Täze welaýat merkezine sanly ulgam hemde öňdewarjy maglumat kommunikasiýa tehnologiýasy ornaşdyrlar. Bu innowasiýon tatlamany amala aşyrmakda Türkmenistanda ýaýwanlandyrylan toplumlaryň şäher guruluş maksatnamatynyň esasy ölçegleri öz beýany tapýar. Şol maksatnamada dünýäniň hemde ýurdumynyň öňdewarjy tejribetini işin ulanmagy, tätin we özdoşly binagarlyk hemde inженер tehnika çödgütleri, milli binagarlygyň iň gowy däplerine aýratyn ünsürlýär. Şoň bilen birlikde adamlaryň awadançylygynyň we sagdynlygynyň möhüm şerti hükmüne ekologiýa uğruna uly ähmiýet berilýär. Şoňa görä de bu tatlamanyň ähli wagtda göwnüjay maksada laýyk bolmagyny gazanmak esasy talaplaryň biridir diýilip çykyşlardan ykdaldy. Bu wagtda matlahatlarda arkadagly serdarymyzyň ýakyny Ahal Ulaýatynyň täze döwrewap idare ediş merkezine alınıp barlayan işler bilen tanışmak maksady bilen amala aşyran iş taparynyň çäklerini geçiren Ministrler Kabinetiniň göçme mejlisiniň dowamyna Milli Geňeşiň Mejlisiniň ýol başyna ýüllenip täze şähere münasip at takmak barada aýtmak bilen bu meseleni tutuş halkymyz bilen ara alyp maslahatlaşmak maksady laýyk boljokdygyny belläändigine aýratyn ün şekilli. Şuň bilen baglanyşykly edilen çykyşlarda raýatlardan, hususan Ahal Ulaýatynyň ýaşaýjylarynyň tekliplen gelip gowuşýanlygy, şol tekliplen ähletine ünslik garalyp, olaň degişli hünärmenler tarapyndan öwrenilýänligi, hemde belli alınýanlygy, şeýle hem tekliplen gelip gowuşmagynyň dowam etýänligi barada gurrun berildi. Hemem welaýatyň ýaşaýjylarynyň gelip gowuşan tekliplen ähletine de Qahraman arkadagymyda we arkadagly serdarymyda alkyş we hoşallyk sözleriniň buýsunç bilen beýan edilýänligini ykdaldy.
Mundan başga da matlabadan barşyna häzirki wagtda ýurdumyzda giň gerimli özgertmeler maksatnamalarynyň durmuşa geçirilmegi netijesinde ata watanymyzyň ähli tewitleriniň durmuş ykdysady taýdan ötüşine kuwatly itergi berilip, paýtagtymyz bilen birlikde vilayatyň şäherleriniň we owallarynyň düdümi döwraplaşdyrylýanlygy, ähli ýerlerde oňuýun döwrap tehnologiýalaryň ornaşdyrylýanlygyny ýytaly. Bulan ähleti Türkmenistanyň durmuş ugurly siýasatyň üstünlikli durmuşa geçirilýänliginiň aýdyň subutnamasydyr. Döwlet adam üçindir diýen şygar şol siýasatyň esasy ýörelgesdir diýip çykyş edenler aýtdylar. Matlahatlary gatnaşanlary halkymyzyň abadan we isretli ýaşaýşy uguruna edilýän giň möşörli aladalar üçin gahrman arkadagymyda we arkadagly terdarymyda hoşallyklaryny beýan etdiler. Ikinci açık halkara matematik olimpiadası bu ugurdaky dekinli ýaşlaryň ýurdumyzda köpdigini äşkär etdi. Ma'lum bolýaly bu bätleşik sany ulgamar arkaly halkara insanperwer ilmleri we ösüş universitetiniň gurulmagyna geçirildi. Halkara olimpiadasyna 42 döwletiň 103 ýokary okuw mekdebiniň 700-den gurag talip ýaşlary gatnaşdylar. Bätleşik türkmen we ingliz tillerini sanly ulgam arkaly geçirildi. Ýekeleýin we toparlaýyn görnüşde geçirilen bätleşik iň ökte dekinleri ýüze çykarmakda ören uly netijesini berdi. Soragyň iri halkara olimpiadalaryna mahsus ýasyata taýýarlanmagy, soragyň hiç bir ýerde gaýtalanmaýanlygy, dünýäň halkara olimpiadalaryny geçirmek boýunça tejribeli guramaçylyk toparlanan önsüni çekip, olimpiada ören ýokary derejede taýýarlyk görülen barada netije çykarylanyny bellemek ören buýsançly. Halkara bätleşikde ýaşlaryň dehin başarnyklaryna baha bermek üçin daşary ýurtlaryň awraýly tejribeli ýokary okuw mekdepleriniň, alma merkezleriniň mugallimleri, hunermenleri dünýä halkara olimpiadalaryny geçirmek boýunça tejribeli guramaçylyk toparlarynyň wekilleri, şeýlede ýurdumyzyň ýokary okuw mekdepleriniň mugallimleri eminlik etdiler. Daşary ýurtly eminler Türkmenistanyň ýaşlaryň döwrewat bilim almak üçin döredilýän mümkinçilikleriň ulydygyny, bu halkara olimpiadanyň iri halkara bätleşikleriniň häsiýetine eýe bolanlygyny bellemek bilen Türkmenistanyň bilim ulgamynyň barha ösýänligini aýtdylar. Ýurdumyzyň ösüp gelýän ýaş nesillerine sunugaty söýgü döretmek, olaň dörejeligi bolan ukyplaryny we bilimlerini hasym kemilleşdirmek maksady bilen ýurdumyzyň ýaş höwüsçüň zehili çağlarynyň arasyna her ýyl geçirilýän garaşdyrlygyň merjen däneleri 2022 atly aýdym saat bätleşiginiň Mary vilayat tapgyr geçirilip, ol aýratyny gowun joşdurjy häsiýete eýe boldy. Marynyň Kemine adyna döwlet drama teatryna geçirilen bätleşigiň bu tapgyryny deslapky tapgyrlarda ýeňje bolan mektep okuwçylarynyň hemem çağlar we ýetginjekler dörejilik öýlerini hereket edýän dürli gurnuklary gatnaýan zehili çağlar gatnaşdylar. Türkmenistanyň prezidentiniň Türkmeniň altyn asratly bäsleşiginiň çäklerine geçirilýän garaşdyrlygyň merjen däneleri 2022 atly aýdym saatly bäsleşigiň Mary vilayat tapgyryny vilayatyň ýaş dekinleri estrada we halk aýdymlaryny ýerine ýetirmek, joşgunly tans etmek arkaly öz okuýup başarnyklaryny görkezdiler. Çağı dünýäsine mahsus bolan owadan şekiller we dürli uguşgunlar bilen bezelen ajaýyp sahnada Bagtyar körpüler tarapyndan ýanglanan her bir şirin aýdymlar hemde hoşa wazly mukamlary bu ýere gelen ýaş tomoşaçylar gazgyn söýgü we dowamly el çarpyşmalary bilen garşyladylar. Arkadaly serdarmyzyň parasatly ýolbaşygyny ýurdumyzda ilmli, bilimli, dürli hunerlerden baş çykarýan, milli medeniýetimizde sarpalap, däpde surlumyza hormat goýan sagdyn durmuş ýörelgelerini eýerip, sport bilen ýyzygderli meşgulan beden taýdan sagdyn, ruhy taýdan kämil ýaş nesilleri kemali getirmekde ägürt uly ýeşaranyp barlyap. Şeýle bunun soň bugünkü garaşdyrlygyň merjen däneleri 2022 atly aýdym saatly bäsleşiginiň Mary vilayaty boýunça geçirilen tapgyryny Bagtyar çağalyň köňül kalplerini şatlykly duýgulary oýaran täsirli çykyşlaryň ählisini hormatly prezidentimiziň çağalary barada edýän taýsy aladalarynyň Bagtyar çağalygyň her bir güni uly ösüşleri we senýän Türkmenistan diýarymyzyň berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynçy döwrüniň we tebigat gözellikleriniň waspy giňden ýetirilip, bäsleşig gatnaşan şadyan we Bagtyar çağalar ýurdumyzyň geljegi bolan ýaş nesiller barada tökönüksiz uly aladalary edýän hormatly prezidentimiziň arkadaly serdarmyzyň adyny çağa ýüreklerinden çykýan alkyş sözlerini aýtdylar. Häzirki günlerde giň gerimde geçirilýän ýarşlar usatlyň kemale ýylýanyny aşkar edýär. Ýokary netijeler gazanmak sport bäsleşiklerini esas wezipe urlýar. Şular ýurdumyň sport we ýaşlar siýasaty ministrliginiň mailnamasyna laýyklykda degişli kadalaryň berja edilmegi bilen geçirilen ýarşlar üstünlikleri betlenýär. Aşgabat şäheriniň sport we ýaşlar siýasaty baş müdürliginiň guramagyna rallar rek boýunça paýtagtymyň çempionaty geçirildi.
Yarış kämilleşmek babat ähmiýetli boldy. Çempionatda T1 görünüşi boýunça İçeri işleri Ministrliginiň, Türkmen Awtologlar Agentliginiň, Awtomobil Sport Federasyanynyň türgelleri degişlikde 1-nji, 2-nji, 3-nji orunlar eýlediler. T2 görünüş boýunça Awtomobil Sport Federasyanynyň türgelleri 1-nji hemde 3-nji orunlar eýlediler. Milli Howpsuzlyk Ministrliginiň türgelleri 2-nji oruny munasip boldular. Häzirki günlerde yarışlara giýingerin berilmegi aýratyn ähmiýetlidir. Ol türgelleri tejribe toplamagy mümkinçilik berýär. Her bir türgeniň okuýuny öwrenmeklige mümkinçilik berýän sport bäsleşikleri geljekki üstünlikleriň ödenir. Yarışlar tälimçileriň uly gyzyklanmasyna eýe boldy. Sport bäsleşikleri türgeleriň tejribeleriniň ýokarlanýanyny görkezdi. Hormatly adamlar, indi bolsa ýurdumyzyň welaýatlaryny paýtagtymyz Aşgabat şäherine şu gün 3-nji maýda saat 20-den 4-nji maýda saat 20-çe boljak hawa barada Türkmenistanyň hawa maglumatlygynyň berýän habary bilen tanış boluň. Balkan vilayatyny ötkäp duran bulutly hawa bolup azkym ýağşar. Demradygyna tardan telesekunda 8-10 metr etýän şemal öter. Hawa gecesine 13-18 gradus, gündüzüne 20-25 gradus maýly bolar. Ahal vilayatyny ötkäp duran bulutly hawa bolup ýağşar, ýyllaryň çakma mümkin. Demradygyna tardan telesekunda 8-10 metr etýän şemal öter. Hawa gecesine 14-19 gradus, gündüzüne 20-28 gradus maýly bolar. Mara vilayatyny ötkäp duran bulutly hawa bolup azkym ýağşar. Demradygyna ordan telesekunda 7-10 metr etýän şemal öter. Hawa gecesine 14-19 gradus, gündüzüne 25-30 gradus maýly bolar. Lewap vilayatyny ötkäp duran bulutly hawa bolup azkym ýağşar. Demradygyna tardan telesekunda 7-10 metr etýän şemal öter. Hawa gecesine 15-20 gradus, gündüzüne 25-30 gradus maýly bolar. Daşgy vilayatyny ötkäp duran bulutly hawa bolup Demradygyna tardan telesekunda 7-10 metr etýän şemal öter. Hawa gecesine 12-17 gradus, gündüzüne 21-26 gradus maýly bolar. Paýtagtymyz Aşgabatda ötkäp duran bulutly hawa bolup günüň ikinji ýarmyna ýağşar, ýyllaryň çakma mümkin. Demradygyna tardan telesekunda 8-11 metr etýän şemal öter. Hawa gecesine 14-16 gradus, gündüzüne 24-26 gradus maýly bolar. Ýurdumyz boýunça maý aýynyň 4-nji magnit hadisasynyň durnukly ýagdaýda bolmagyna garaşylýar. Edil vatandaşlara yaz pasyna günüň dowamyna howanyň derejesiniň üýtkäp durýanyny nazara alyp, pasylaň aýratynlyklaryna laýyklykda geyinmegi, şeýlede häzirki wagtda howada tozun bölejikleriniň hadadan 5 götürüm artmagy we howanyň akymynyň üýtgemegi bilen balaşykly howa şertleriniň adamyň bedenine getirip beläjek oňuýsuz täsirleriniň öňüni almak maksady bilen agyz burun örtügini ulanmaklygy maslahat berýär. Howpsuz bolan 2 metr araçagy berja etmek, elleri arasy saklamak zerurdur. Mehriban ileşler, bolary berja etseňiz ýylyň islenik paslanyna öz saglygyňyzy gorap bilersiňiz. Mehriban adamlar, şuňdan watan habarlary gepleşigimiz jemleýäs. Berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwründe ata watanymyz Türkmenistan ähli wagtlarda ösüşleri wetlenýär. Ähli ösüşlüň özeninde bolsa halkyň behbidi bar. Çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam üçindir. Hoş wagtyňyz.